Manchester United Ronaldo üçün partnyor tapdı. Qızıl Şeytanlar Eden Hazard'ı arayanda alacak golya. Xavi Barcelona'nın baş təlimçisi. Altın topun yeňiçisinin iki esasy dalaşgary ba, Messi hem de Lewandowski ve başkaları şu bölümümüzde. Bir zat aytıp geçen dostlar, Dünya Futbol kanalının 70 götürüm ağza bolman görýärler habarlarymyza, ağza bolmadyňyz bary bolsa, ağza bolup izadap bilersiniz. Onda näme? Elleri ýokary kaldyryp like basýas, jaňjagada basýas, futbol täzelikleriniň 8-nji bölümine bolsa başlaýas. Manchester United'ın öňkü goruşçysy Rio Ferdinand Ronaldo barada şey diýdi. Öňler altın topun eýesi bolmak üçin diňe Messi bilen Ronaldo bardy. Bu ýyl Ronaldo düzümde ýok. Sebebi oň topar esas trofeýleri gazanmady. Ýöne Ronaldo Manchester'da häzirki çykyşy ýaly mövsümüň dowamında çykyş etse, indiki ýyl altın topun eýesi bolup biler. Men pikirimçe bu ýyl Lewandowski altın topu gazanarmyka diýen. 56 pökkü 38 oyunda tora sally, bu netije Messi ile Ronaldo ikisinin netijesi deyip Rio Ferdinand belledi. İspanya çempionatında Barcelona üçün yeni üstünlüksiz boldy. Son koyunda Barcelona mihmançylykda Celta bilen oynady. Oyunda 3-0 utup gelýärkä Celta'nın futbolçulary 3 golları Barcelona'nın ýyzynyň ýetdi. Ve netijede 3-3 hasabı bilen Barcelona ýene-de utuk getirdi. Xavi baş tälimçi bolup Barcelona'ya geldi. Näme diýerler? Barcelona gelecekde üstünlük arzu edýär. Andrei Shevchenko Italiýanyň Genoa toparynyň baş tälimçisi bolup biler. Bu barada Italiýanyň belli jurnalisti Gianluca Di Marchi öz sahypasynda habar berýär. Chelsea'nin orta goruşçysy Havertz Bernal bilen oynanan oyundan soň şey diýdi. Bernal'da bir je mümkinçiligi boldy. Ol mümkinçilik hem bolar ulanny. Ýöne biz her hüjümimizi gol bilen jemlemek üçin öz üstümize işlesek gowy bolar. Bu oýunda bizde gol salmana köp mümkinçilikler boldy. Ýöne biz birje gol urdyk. Ole Gunnar Solskjaer ýene-de işden aýrylmak üçin bir ädim etdi. Angliýa çempionatynda derbi oyununda Manchester United bilen Manchester City duşdy. Oyun 2-0 Manchester City'nin hasabyna gotardy. Bu netije bolsa Solskjaer şey diýdi. Hayran galdyrjy agyr netije. Men üçin bir ädim öňe basyp gowy netije görkezip başlapdyk diýip pikir etdim. Ýöne ola ädim ýene ýyzatdyk. Şey diýip otulmak hiç kim islemeýär. Men Manchester üçin gowy netijeler görkezmek üçin kemçilikleri düzeltmäge özüme göwnüm ýetýärmi? Hawa, gep görüňsiz, hemmämiz adam, utuluşdan soň ýeňiş almamyz üçin taýýarlygymyzy görürs diýip Ole jurnalistlere jogap berdi. Gelin indi şu wagt video düşürip durkam Ýewropanyň iň güýçli çempionatlarynda haýsy toparyň näçinji ýerde barýanyny görelim. Serie A'da İtalyan çempionatında Napoli 1-nji ýerde, 2-nji ýerde Milan, 3-nji ýerde bolsa 24 utugy bilen Inter barýar. Angliýa çempionatında 1-nji ýerde Chelsea öňde barýar. Liga 1'de täzelikde 34 utugy bilen PSG öňde barýar. Ve La Liga'da bolsa 1-nji ýerde 27 utugy bilen Real Madrid öňde barýar. Gelin indi Türkmen futbolumuz barada aýdyp geçeň. Türkmenistan futbol boýunça ýaşlar ýygyndysy 2022-nji ýylda Daşkent şäherinde 23 ýaşa çenli futbolçularyň arasynda geçiriljek Aziýa Kubygynyň final bölüminde çykyş etmäge hukuk kazandy. Bu barada Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň resmi web sahypasynda habar berilýär. Tälimçi Ahmet Ağamurazow tälim berýän ýygyndy topary Aziýa Kubygynyň saýlamy tapkyrynda çykyş eden F toparçysynda 2-nji orny eýledi. Ilkinji duşukda Ýordany ýygyndy toparyndan ýyldyşlarymyz ýeňilýär. İkinci oyunda Palestinalı karşıdaşları bilen oynandı 3-1 hasaby bilen üstün çykdy. Şeýlelikde Türkmenistan ýaşlar ýygyndysı öz toparçylarynyň ikinji orny eýilen ýygyndylaryň arasynda öňdäki dörtlüge girip tarihde ilkinji gezek ýaşlar ýygyndylaryň arasynda geçirilen Aziýa Kubygynyň final bölümine çykyş etmäge mümkinçilik aldy. 5-nji gezek geçirilen Aziýa Kubygynyň final bölüminde çykyş etmäge hukuk berýän ýolanmalar ugrunda ýygyndylaryň 38-i saýlama tapkyrynda topar
toparçylaryň 11-sinde özary bäsleşýändiklerini bellemek gerek. Saýlama tapkyryň jemi boýunça häzirki wagtda Kataryň, Iranyň, Iragyň, Kuweytiň, Bayanyň, Australiýanyň, Ýordaniýanyň, Koreýa Respublikasynyň, Malaziýanyň, Ýaponiýanyň, Taýlandyň hemde Türkmenistanyň ýaşlary ýygyndylary iklim ýarşynyň final bölümine gatnaşmaga mümkinçilik aldylar. Özbekistan ýygyndysynyň yer eýesi hukmunda final bölüminde çykyş edýändigini hem ýatladýarys. Aziya Kubugynyň final bölüminde çykyş etmäge mümkinçilik berýän ýoldanmalarynyň galan üçüsi D hemde iyi toparçylarda geçiriljek duşuklardan soň belli bolar. Bu toparçylaryň duşuklary 2 noýabrda geçiriler. Ýere gelende bellesek, Aziya Kubugynyň final tapkary 2022-nji ýylyň 1-nji we 19-njy iýun aralygynda Özbekistanyň Daşkent şäherinde geçiriler. Dostlar, biz ýa futbol täzelikleriniň 8-nji bölüminiň soňuna ahyrlap gelýäs. Ýene bir gezek belleýän agza bolmadyňyz bar bolsa, agza bolup bizi gollap bilersiňiz. Hem de dostlaryňyz bilen paýlaşyp, padilitsak duýmajugy bilen, Imoda, Instagramda, WhatsAppda, nirde bolsa da öz türkmen ýyldaşlarymyza paýlaşsaňyz, hoşal bolarys. Ýene bir gezek ýatlylyp geçýäs. Biz Dünýä Futbol kanalynyň topary bolup, motivasiýa, täzelikleri izle size ýetirip durmamyz üçin sadece siziň aktiwiňiz ýeter. Eger görülme, like, kontentimizin YouTube'da öňe sürilmegi üçin tesbir ýazmasaňyz, görülmedi bolanok. Biz ananyas, giden sanawda türkmen ýyldaşlarymyz, futbol jankörlerimiz şu kanalyň barlygyna habary ýok. Olary ýetirip, sanymyzy köpeltip, sportyň futbol görnüşine jankörlik etmek üçin bolsa, ýokarda azadanlary edäýmeli. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Indiki bölümde görüşýänçak, hoş, sag bolun.